Gannım ağa, Aşır ağa, Alazynyň çüşüdindäki jin. Bu halipa artistiň adyny bilmeýärler hem onu dürüdün keşiflerinden tanaýarlar. Täsirli maglumatlarda Sary Garrif hakynda. Gannım ağanyň Aýgytly Ädim filmindäki "Aýnany kim alsa şol alsyn. Bize toý bolsa bolýar" diýen sözleri halkyň arasynda häzir hem nakly ýalylanýar. Obalarda täze alınýan kino hakda söhbet açdan oturarlar köplenç kinoňyzda Sary Garry oýnaýam diýip soraýar ekenler. Altı Garrif Sary Garrif hakynda şeýle gurrun berýär. Obalara kino düşürmäge çykanymyzda adamlar haçan görseň onuň daşyndadyr. Sary ağa gyzykly gurrunlar bilen jemaatyň göwnüni açardy. Men Sary ağa, kino düşýänçäň hiç ýere çykma, ýoksa adamlar seni hiç ýere goýbermeýär diýemde ol wagtne deýin altyjan. Uly ile değişme şort ötedem gerek. Olaryň ruhlary göterilýär diýerdi. Kino düşürellerini arak etmelerde nireden gülkü sesi gelýän bolsa, adamlar şol ýerde Sary ağa badyr diýär. Aslında bu halipanyň özü bir aktýoryň teatry bolupdyr. Asy Sary Garrif hakynda nämeler